Ine burası Türkiye. Deniz boyu. Ine muzika. Ulak, ulurak, ulu kolonka goýupdyrlar gör. Gyzlar nähili öz özleri oýnaýarlar. Ine. Türkmenistanyň halky, siz şu dowam ediň. Arkadag diýmäge. Size arkadagyňyz, haramdagyňyz şular ýalak gözel ýerleri etip berdimi? Siz arkadag diýip o ýerde patgalymlanan wagtyňyz çagalaryňyz bazarda arbakeşlik edýärdi. Otyrlar. Ine, sizde barmy gör? Ýaş çagalar, ýaş gyzlar öz-öz tans edip durlar. Her kim oturyp iýip içýärler. Bak. O ýerde oýnan oýnap ýör. Ine ösen döwlet diýerler muňa. Bize erbet boljakmy täze Türkmenistany gurup şular ýaly parkymyz bolsa? Bizde deňiz ýokmy? Bizde ýap ýokmy? Bizde kanal ýokmy? Hemme zadymyz bar. Bize şolar ýaly zady goýup, çagalarymyz şeýdip spor ýapsalar, oýnasalar, biri-biri bilen duşsalar, gülseler, oýnasalar, çagalyk çagalygyny ýaşasalar, biziň Türkmenistanymyzda ýokmy beýle imkanymyz ýokmy? Ine, daşary ýurtda çagalar şeýdip oýnap spor geçýär. Ine, gör. Ýüzleri gülýär çagalaryň, adamlaryň ýüzleri gülýär. Ine, üçden, dörtden otyrlar duşup. Erbetlik barmy şularyň arasynda? Ýa oglan gyzy süýräp ýören, gybat edip ýören barmy? Hemmäň gözi açylan. Ine pişiklerine çenli. Türkmenistanyň halky bolandan diýe, adamy bolandan, ýaranjaň bolandan Türkiýäň pişigi bol, iti bol. Ine şo-da gowy. Ine welosiped. Welosiped sürülýän ýoly. Ine aýry deňiziň boýunda. Biziň Türkmenistanymyzda ýabyň boýy bar. Ýabyň boýunda şu ýollar geçilse, şeýle ýörejek bolsaň ýörüş geç. Ine otyrlar ikide bir, ikide bir, üç bolup, iki bolup otyrlar hemme tarapy. Ine hapa atylýan ýeriniň daşynyň daşyna çenli owadanlap goýupdyrlar. Ine welosiped sürülýän ýollary aýratyn. Ýörýän ýollary aýratyn. Biziň çagalarymyza gelşenokmy beýle? Beýle gezse. Biziň çagalarymyz siziň ýaly patgalymlaryň ýüzünden, gorkaklaryň ýüzünden bazarda ýyrtyk tapiçka geýip aýagyna bazarda araba sürýär şu wagt. Ondan soň olaryň aňy nirden össün, çagalygy nirden ýaşasyn? Olar diňe 4-5 ýaşandan elinde bir araba bejerdip berýärler. Bazarda süýrekle güýjüniň ýeteninden 2 manat topladyk, ýygnasa ylgap-ylgap ejesiniň ýanyna gelýär, eje men bu gün bu puly gazandym. Siz özüňiz içiňiz ýanmaýarmy şoňa? Men-ä içim ýanýar. Çagalarym çagalygyny ýaşap bilmedi diýip. Oturlar, oturýarlar. Biziňkiler näme edýär? Beýle edip oturmak ýok. Güýz gelýär, pagta ýygmaga gidýärler. Ýaz gelýär, otag otamaga gidýärler. Diňe ömri işlemek bilen, garyş bilen süýrenip büyük geçýär. Adam pahyrynyň. O da ýaranjaňlaryň günäsi. Ýa hiç agzybirlik edesi gelenak. Bir ýanda bizi Türkmenistany guralyň, täze Türkmenistany guralyň diýip biri aýaga galsa, aňyrky biri pathalymlanyp çykýar. Haramdaga şöhrat diýip. Ondan soň ösjekmi? Nirä össün? Patgalym köp aramyzda, ýaranjaň köp aramyzda, gorkak köp aramyzda. Maşallah. Ynha eziz watandaşlar, şular ýaly bolyp ýaşamany bir arzuw edeliň. Agzybirlige hemmämiz bir aýakdan gopsak, hiç haçan iliň güýji siliň güýjüdir. Agzalalyk etmäni hemmämiz birleşsek öňümizde durjak hiç zat ýokdur. Watandaşlar. Biriniň gapysynda baryp hyzmatyny edip, öň narkomanlary işledýärdiler gapysyndan-da. Bar o narkomana bir birazjyk pul berýär. O narkoman pahyr hemme işini edip gezýärdi. Hiç ar-namys diýen zat ýokdy. Diňe pul berseň boldy, o bir zat geroin çekmeli, tirýek çekmeli. Ol şoň aladasyny edýärdi-de. Hiç ar-namys diýen zat ýokdy. Çagalary gidip o biriniň musurdan şüýşe daşap ýygnap ýöreni bar. Biriniň gapysynda iş edip ýöreni bar. Yzyndanam baraý aňyrrakda gez diýip şeý diýip bir baý gepleýär. O pahyr egnine gysyp, çimşini gaýdýar. Şo wagtynda daşyndan görüp özüm içim ýanýardy şonlara. Bul adamlar adam dämika diýip. Ol baý, o garyp, şoňa bir iýjek-içjek berse bolmaýamyka diýip. Şeýle düşünjäm bardy, pikirim bardy. Biziň halk agzybir haçan bolarka? Ine agzybir boljak halk. Ýöne içimizden bir içaly çykýar. Halkymyzyň aýagyndan asylýar. Ine musurlaryna çenli. Biziň Türkmenistanda-da bolsun şular ýaly. Biziň Türkmenistanda-da erkekler ine öz arasynda oturyp, söhbet edip otursynlar. Aýal, gyz, erkek oturýarlar, arkadaşym diýşip. Bizde diňe gybat edýärler. Baýlar, puly bar adamlar utanmadan gyz ýalaga söýgüli boljak bolup hiç terbiýe diýen zat hiç galmady. Geliň öz-özümizi agzybirlesek, Türkmenistany gazansak hemme zat gowy bolar. Täze Türkmenistany guralyň, elektronik döwleti guralyň. Her kimde çagalaryny daşary ýurtlara goýbersin, okutsyn. Bizde-de bolsun beýniden operasiýa edip duran, böwregini täzeden goýup duran wraçlar bolsun. Agzynda appak bolup ýalpyldap duran diş goýup duran doktorlarymyz, wraçlarymyz bolsun. Bizde-de bolsun hemme zat. Menä şu ýerde sözümi soňlajak. Watandaşlar şu wideony yzlaň. Soňundan oturyň, düşüniň. Ýaranjaňlyk bilen ýol aljak zadymyz ýokdur. Agzybirlik bilen hemme zady biz özümiz edibileris. Türkmenistanymyzy gurubileris. DBT goşulanlar, goşulanlar. Hiç DBT-nyň biri bitiren işi barmy? Halmyrat aga bir zat aýtsa, Sapar aga bir zat aýtsa, maslahat etse, eýýäm şony o ýerde başgaçarak edip, üýtgedip men etdim diýýär. Hany şony etmäliň, DBT-nam goýalyň, hemme zady goýalyň, hemmämiz bir çukura tüýküreliň, Watanymyzy gazanalyň. Beýdip daşary ýurtlarda entäp daşary ýurduň parklaryna, zatlaryna bakyp arzuw edip ýaşamany goýalyň, özümizde bolsun şu zatlar, özümizden döredeliň. Zawod, fabrikleri döredeliň. Musurman döwletimiz musurmançylygymyz bolsun, hemme zadymyz bolsun. Özümizde biz bar Türkmenistanda hemme zady özümizden edip bilýäs. Ýa özümizden döräp dur şu zatlarymyz. Musur ýaşklarına bak. Suwumyz bar, deňizimiz bar, ýabymyz bar, derýamyz bar, kanalymyz bar, hemme zadymyz bar. Türkiýede suw problema, şonda-da gözle hemme zady gül ýaly. Adam eli gyzyl gül. Etjek diýseň hemme zat edip bolýar. Dag diýseň Türkiýede bar, dag bizde-de bar, Türkiýede bar, deňiz bizde-de bar. Hemme zadymyz bar. Şäherimizi owadanlaşdyralyň. Milletim men şu ýerde gutarýan. Şu wideony çekip agzybirlige çagyrýan hemmäňizi. Bizem şular ýaly azat döwletde ýaşalyň. Hoş sag boluň.